Türkmenistany yetip gelýän Gadyr gyjasına gawat Nowatdaky güne geçişe garaşylýar we azatlygyň hökümete ýakyn iki çeşmesi bir-birinden habarsyz bu gedek 3000 goloý tutsagyň azatlyga çykarylmagynyň planlaşdyrylýanlygyny habar berýär. Şeýle çeşmeler bu gedek ýurtdaky syýasy ýagdaýlar we din azatlygynyň çäklendirilmegi bilen bagly türme awatlaryny ilip çaklanýan gülençileriň ýagny Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türk urhanysy Fethullah Gülen'iň hyzmat hereketi bilen gatnaşyk saklamakda guman edilip, uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen raýatlaryň ençemesiniň güne geçişlige düşürilmeginiň ahmarlygyny habar berýärler. Azatlyk radiosyna geçen ýylyň apreline gelip bolşan tut dokumentleriniň tasdiklamagyna görä, Aşgabat şäher sudynyň 8 fevralda çykaran höküm netijesinde jem 18 adama umumy hasap bilen 333 ýyl türme tutsaglygy berildi. Bellemeli yer Fethullah Gülen'iň hereketi bilen baglanyşy bolan türkmen raýatlary bilen türkmen häkimetleriniň arasyndaky ysnyşykly ýagdaý Türkiýede 2016-njy ýylda başa barmadyk döwlet agdarlaşygyndan soň yaramazlaşdy we Azatlyk radiosyna türkmen mekdeplerinde okan raýatlaryň barha köp ýanalýany barada habar gelmäge başlady. Ma'lum bolşýar Türkiýanyň hökümeti başa barmadyk döwlet agdarlaşygy finansygyna Amerikada ýaşaýan türk urhanysy Fethullah Gülen'i günäledi we onuň bilen gatnaşyk bolan adamlara garşy hem ýurt içinde hem daşary ýurtlarda giňerimli tagarlalara başlady. Ýagdaý ýakyndan synlaýan synçylar gülençilere garşy Ankarada başlanan göreşiň Aşgabatda hem onlarça adamyň gümürtük sebäpleri esasynda türmäge batylmagyny alyp gelenligini belleýärler. Şol wagtda azatlyga Türkmenistany Gülen hereketi bilen bagly türme tutsaglygyna hökm edilen raýatlaryň anyk sany belli däl. Sebäbi çeşmeler häkimetleriň 2016-njy ýylyň oktýabrynda türk oppositsionerleri bilen gatnaşykda aýplap 30-dan gowrak adamy tutsag edenligini habar berdiler. Şonu tezeniň orta mekteplerinde mollum bolup işleýän raýatlaryň ençemesine 12 ýyl iş kesilen bolsa, ýene bir topar telekeçe 25 ýyldan iş kesildi we olaryň derňi mahalyna urulyp ýenjilenligi, ýüklenilýän günäni boyun almaklary we beýleklere garşy görkezme bermekler üçin gynalan barada maglumatlar ýaýrady. Egerde bu gedekki güne geçişde gülençiler hereketi bilen bagly türmäge batylan adamlar köpçüliklerin azatlyga çykarylsa, bu Türkmenistany syýasy ýagdaýlar bilen bagly azatlykdan mahrum edilen raýatlaryň ilkinji gedek köpçüliklerin güne geçişe düşürilmegi bolar. Azatlygyň çeşmeleri gülençileriň azatlyga çykmak ähtimallygynyň tutsag edilenlerine bolşýaly ýene syýasy ýagdaý bilen baglylygyny, ýurtdaky ykdysady kynçylyklar netijesinde türk işgörleri bilen arasy bolan prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň türk kardeşi Recep Tayyip Erdoğan'dan göwünüň alynyny aýdýarlar. Ikinji tarapdan hökümete ýakyn çeşmeleriň bellemegine görä, gülençiler bilen gatnaşykda günälenen adamlaryň emlakleri konfiskasiýa edildi we olaryň käbir uly meçherde para hem bermeli boldy. Gülençileriň azatlyga çykarylmak ähtimallygynyň arkasyndaky ýene bir sebäp bolsa, repressiw çäreler sebäpli ýurtdan gaçýan telekeçiler köşeşdirmek, döwlet gaznasyna gelýän salgydy artdyrmak üçin gaýtadan telekeçilge höwes, kanuny anam döretmek finansy bilen bagly bolup biler diýip Azatlyk radiosy bilen anonim şertde gürleşen çeşmeler gürrüň berdi.